Esenlikler yurttaşlar, sağ otyňyzmy? Yurttaşlar, şuň bir kiçiräçik tema özüm bir gysgaça sizlerle paylaşayım dedim da açıklamasını etmekçi. Yani bir Günther Anders diýip bir filosof, şair, yazıcı bolup geçen Germaniýadan. Şonuň bir ulanyn sözleri var. Şonu bir dinlesek. Halk ayaklanmasının basıp yatırma usulları. Bir ayaklanmanı bastırmak için güç ullanmana gerek yoktur. Giýitlerin ullanan güç usullarının wagty geçendir. Gaýdyp halkyň aňynda gozgulan etme pikiri gelmez ýaly toparlaýyn güýçli şert döretmek yeterlidir. Adamlary bäbekliginden dogup etdi ukyplaryny çäklendirip terbiýelemek iň amatly hereketdir. Şondan soň biz şertlendirmäni dowam etdirmek üçin bilim ulgamyny diýip göter gysgaldyp bilimi, dinge, hüner ukyplaryny özleşdirmäni gönükdireriz. Bilimsiz adamyň dünýä garaýşy çäkli bolýar we onuň pikirlenşi näçe dar bolsa we adaty iş bilen çäklense şonça da özüni dikeltmek ukyby azalýar. Biz ilymy el yeterligi has kynlaşdyrmaly. Bilimi diňe saýlanan adamlary el yeter bolar ýaly etmeli. Adamyň we bilimiň arasynda gopukluk töretmeli. Cemiyet üçin maglumatlar el yeterli bolmaly däldir. Halk filosofiýadan, ilmdan uzak durmalydyr. Bu ýerde biz gönüden göni zorluk däldi inandyrma güýjüni ullanmaly. Telewizorda köpçüliklerini emosional we içimtar täsir edýän gyzykly gepleşikleri ýaýlama bermek bilen adamlaryň aňyny peýdasyz we oýun häsiýetli zatlar bilen meşgul ederiz. Halkyň aňyny pikirlenip bilmekden saklamak üçin dowamly gyzykly gepleşikler we saz bilen doldurmaly bolar. Biz jinsi aragatnaşyklary birinji orunda tutarys. Cemiyet üçin bundan gowy ruhy dargadyjy güýmence ýokdur. Umuman aýdanyňda ýaşaýşyň çynlygy bölegini ýok ederiz. Gymmatly zatlary gülkünç etip görkezeriz. Yeňil pikirligi hemişe goldarys. Cemiyetde ýüze çykan eýforiýany bagyt we azatlyk nusgasy hökmünde görkezeriz. Beýle şertler arkaly şeýle bir integrasiýa kazanylýar welin bize diňe gorky propagandasyny saklamak galýar. Şeýle usulda emele gelen adamlar bilen diňe öz ýagdaýyna laýyklykda iş alyp barmaly bolar, ýagny haýwan sürüsü bilen iş alyp barma düzgün ýaly. Cemiyetiň aňyny oýarmaga ukyply hereketler bolsa gülkünç edilip basylyp ýatyrylmaly. Bizim gurnan düzgünimize şüphe döredýän islendik pikir bölji we terroristik diýip atlandyrylmalydyr. Onu goldaýanlar bolsa soňra terrorist hökmünde görülmelidir. Ene görüşüňiz ýaly yurttaşlar dinläp geçdiňiz. Men şuňa özümçe açıklama etmekçi bolýanda nähil başarnykly bolar. On size neme vermek, baha vermek sizden. Oňa şunda ene ýa-ni seslendirmäni dinlänsiňiz, neme diýikçe men öz düşünjem boýunça şol halk edilýän ýurtdaky rejimler bardyr, rejim bir halkyn ezýän bolsa, şo ýurtda şu ýagdaýlar eder diýip neme aýdyp geçýär ýa-da eders diýär. Ýani durmuşa geçirer şu ýagdaýlar diýär. Ana çağany dogu etdi diýär, başanlyklaryny diýär, neme ders diýär, ýitirer diýär. Diňe bir belli bir adamlary neme etmek, kultlyşyny etmek, olara ýallakylyk etmek, şondan başga güýç ýok. Şonuň ýalda atlar kiçikliginden ýasyllarda hem öwredip başlar diýerler. Ondan soň ýurdun içindäki bilimi gogo neme ders diýär, çökürer diýär. Meselem bir tanış ýurduňyz bar bolsa, şo taýsinet görün. Bir näseden ýokary okuw jaý bolsa, ene ýuridik bar bolsa, fakultet, şo taýdan çykan ýuristler diýär. Näçin diýär, halkyň ýaşap beren topraklarynda şo topraklara şahsy eýetçiligi ýok, näçin mülk eýetçiligi ýok. Ana nevit gady bar bolsa, ýani ugly badar we ferişteleri, şonuň da girdejisi näçin halka açyklanmaly, kanonyň salgytlary diýip şo taýdan çykan ýuristler aýdyp bilmez diýär.
Yani polis ya da mühime yetiştiren okul jaylar bar bolsa diýe olar diýe näçin dogry gepledin diýip diýe öz halkyn özler tayaklap berer diýe. Ya da ene morlum çykgaýsa da ýokary okul jayda 4 ýaşyl okap olarum diýe boş morlumlar olarlar diýe çagan diňe ezmek bilen onuň ýokeny oleşiň ýokeny bileşiň ýokeny diýip diýe diňe şonuň aldatlar bilen meşgul olarlar. Bilim barada hiç gili nemesi düşünceler bolmaz diýe. Ya da şu taýdan çıkan nebeler, şu yurtlardan çıkan doktor diýip özüni akalat diýenler diňe gassapçylyk ederler diýe hiç zat bilmediler diýe. Şonuň ýaly nemeler aýdyp geçýärdi. Yani osan esker bar bolsa diýe institut zat baýat eskerler hem diňe oğdan ýörep biler diýe harby tilsimatlary ýok bolar diýe neme şo köne zatlar bilen oğdan ýörep görkezerler diýe. Bilim arasında başka nämäni aýdyp geçýär. Diňe pullu adamlaryň çağalary ýurtdaşyna çykyp okap bilim alyp bilerler diýe. Yani men açyklamam boýunça da şöyle. Oňdan bilimi düpkeser halk bilen aran keses diýe, bilim bilen yani ilim almak bilen diýe. Filosofiýadan yani pikirlenme usuly diýe filosofiýa. Ya da bir pikir tartışma näçin bar, bu bir mesele näçin bar, näçin ýok, şonuň dogry tarapy, ýalňyş tarapy, şu zatlar näme diýen filosofiýa. Ilmy, ýa-da beýle kılımlar bolmaz diýe arany keser diýene. Haýsy ýurtda şol şu adene 21-nji asyrda diýýär, olin internet ulgamynda bilginiň toplanan ýeri ýöne bir ýurtda şol tutuş yok diýen ýaly ady barda öz ýok internetin. Yani bilim alyp boljak yer. Ondan soň diýe adamlar diýe şu bilimsiz bolan soň diýe ýurt bahitli nemeler, gürüňdeşlikleri hiç kelleler çatmaz diýe, yani düşünüp bilmediler diýe. Ondan soň näme diýe, ilim bilen tehnologiýa yani gelişmeler, o zatlar bolmaz diýe. O zatlar näme kesersiz diýe da. Televizorlarda diýe özün artist saýyp berenler, yani maýmullar diýe özün aýdymçy sana näme diýip beren saýyp beren ýallak aýdymçylar diýe köp görkezler diýe, ondan boş aýdymlar görkezler diýe, maşgalany bozýan, adam ahlagyny bozýan bir dereksiz näme peýdasyz, yani ziýanly özem seriallaryny köp görýär diýe. Ondan diýe bilim alınan halk, yani bilimden uzak olunan halkam cahil halk bolýar yani. Şonu şu jahilem diye akly pikri diye jinsi gatnaşyklar, anekdot aýtsalarym şu jinsi gatnaşyklaryň üstünde anekdot aýdarlar diye. İş pişesi bir-birini gelini gyýdy, erkeginde gyýdynda näme jahil goýulan halkyň näme şonuň ýaly bolar diýip aýdýarlar da. Aýdyp geçýär yani Günter Anders ýanky. Menin açıklamam şöyle yani doğru mu yalan size yani yanlış mi o zatları seyredici yani sinedici kaldı da. Adam köpçülük diye boş gürlemeni öğrenir diye eder etmez diye öğüttüm men böyüttüm. Bir yerde diye $100 kazanan olsa $1000 kazandım, $2000 kazandım deyip övünmeni halarlar diye yani söylerler övünmeni. Ondan euforiya diýip bir näme bar da söz bar. Waslynja gelýän o şatlyk duýgusy belli pursatda bolup geçýär. Ondan şonu diýe ene meselem toýatjak bolup beren, toýatsa diýe ulag aljak bolup beren, ulag alsa jaý ýa näme hojalyk edinjek bolýan edinen wagty diýe. Ya okajak görüp bölen, okap bölen yani özün talip saýyp berenler diplom alsa, yani şu taýlaryny şu derejeye ýetenlerinde özlerine bagyt diýip saýarlar diýe da. Yani Günter Anders'ın sözlerinden türkmençe öwreňde. Ondan soň näme diýip geçýär, yani halk bilen diýe şeýle ýagdaýa getiren soň diýe halk diýe malýaly bolar diýe, soň baran ýerinde de malýaly ýüzlenirler diýe, haýwan sürüsine ýüzlenirler ýaly. Seynet görün öz ýurduňyzda ýa-da bir gözeňizde gelýän ýurt bardyr. Özüň hukuk goraýjy diýip halka hyzmat etmeli. Ondan häkimetler, yerli häkimetler halka hyzmat etmeliler.
şol idaralara yüz tutup baran wagtyň sen bilen itdial urlaşarlar diye, haywan hökmünde urlaşarlar diye, mertebeňe degerler diye, ezerler diye. Şonuň ýaly ýagdaýlar bolup geçer diye. Ondan soň bu halk diye yurt meçöründe yurdun kemçiligi ýa-da yurdy idare edýän bir toparlaryň edýän kemçilikleri, edýän ziýanlary, halka getirýän ziýanlaryny, yurda getirýän ziýanlaryny tankyd edip ol beýle bolmaly däl, öl beýle bolmaly diýip bir halkyň diýä komitetler edip diýä watanyň ýurdunyň aladasyny edip başlasa, şolar diýä yerli ön häkimetlik görkezip beren toparlar diýä, şolar diýä şolary siz halky böljek bolýarsyňyz, sizler terroristsiniz diýip diýä neme derler diýä, aralarlar diýä, ýani töhmet atarlar diýä. Ondan soň şolara ýanlaşak bolýan diýä, şolaryň pikirini goldaýan adamlara da diýä neme basyş ediler diýä. Öndäklere basyş ediler. Ogluň ýyzwa bolsa, okuwa girjek bolsa, okuwny ziýan etirer. İşläp beren bolsa, işiňden uzaklaşar diýip diýä şonuň ýaly neme derler diýä da. Gorkup nemetini, gorku baskysyny ulanyp bererler diýä. Ene Günter Andersen aýdyp geçen sözleri men özümçe açyklap bildimmi, bilmedimmi? Ondan soň gözüňize getirin yurtdaşlar, haýsy yurtda başadatlar. Düşünjeleňizi, pikirleňizi aşagyndaky saytyň aşagyndaky ýazylyş ýeri bardyr, şo taýyk ýazyp bilersiňiz. Şuňlukça şöyle gysgaça sizler bilen pikir alşaýyn diýdim, ýa-ni Günter Andersen neme sözlerini açıklayın dedim. Sağ olun, sağ olun, oğuz ilem, esen olsun.